Soňky ýyllarda gahrman arkadağymyň başyny başlan asylly maksatlarynyň arkadagy gahrman serdarymyň parasatly ýol başlygyny üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde ýurdumyzda ähli uğurlar boýunça halkara gatnaşyklar işeň ötürilýär. Şunda dünýäniň gyzyklanma bildirýän döwletleri aýratynda goňşy ýurtlar bilen ulug-ulugymyna hyzmatdaşlygyň sazlaşly ötürilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Şunukda nazardan Russiýa Federasiýasynyň demir ýollar açyk paýdarlar jemgyýetiniň wekiliýetiniň agdalary Türkmenbaşy halkara deňiz portu bilen tanışlykda bu ýerdäki mümkinçilikler bilen gyzyklanýar. Häzirki wagtda halkara hyzmatdaşlygyna ulug-ulugymyna möhüm orun degişlidigini bu urdaky işleriň ýokary depini aýdyň görkezýär. Türkmenistanyň halkara ulug logistika boýunça barha artýan orny dünýäniň ähli ýurtlaryna uly gyzyklanma döredýär. Ulug-ulugymyna halkara hyzmatdaşlygynyň puwtalandyrylmagy hormat prezidentimiz tarapyndan ýygyderli durmuşa geçirilýän Türkmenistanyň ykdysady syýasatynyň esasy uğurlarynyň biridir. Şeýle hem Russiýa Federasiýasynyň demir ýollar açyk paýdarlar jemgyýetiniň wekiliýetiniň agdalary ýurdumyz saparynyň çäklerine Balkan welaýatynyň bereket etirek demir ýol beketlerine baryp gördüler. Mihmallar demir ýol beketleriniň mümkinçilikleri bilen tanışdylar. Ma'lum bolşaly ýurdumyzda halkara ähmiýetli ulug geçelgileriniň işini ösdürmek, Türkmenistanyň ulug ustaşyr geçelgileriniň mümkinçiliklerini artdyrmak häzirki döwrüň möhüm wezipeleriň hatyryna ketiklenli. Türkmenistanyň geografiýa taýdan amatly ýerleşmegi onuň Ewraziýanyň ören möhüm ulug ustaşyr şatyry hökmündäki barha artýan ornuny şertlendirýär. Biziň döwletimiz boluganda bar bolan uly kuwwatyny dolu durmuşa geçirmäge çalışmak bilen ulugyň ähli görnüşleriniň maddi enjamlaryň binýadynyň toplumlaryň döwri wagtlaşdyrylmagyna gönüktirilen milli maksatnamalary amala aşyrýar. Milli ykdysadyýetimiziň okully ösüş depgilleri, köp ogurly işler, geografiýa taýdan amatly ýerleşmegi Türkmenistany dünýä ýük gatnawlary işewirlegi üçin özüne çekijediýär. Beýik üpek ýoluny dikeltmek boýunça Türkmenistanda durmuşa geçirilýän taslamalar hazır sebäpini hemde Merkez Aziýa döwletleriniň dünýä hojalyk gatnaşyklaryna üstünlikli goşulmagyna ýardam edip, howa, demir ýol, deňiz, awtomobil we multimodal ýük gatnawlary ulgamyny halkara hyzmatdaşlygyny giňeltmek üçin täze mümkinçilikler açýar. Mehmallar saparyň maksatnamasynyň ýokary derejede taýýarlanyny we duşlaryň guramaçylykly geçirilmegi uğruna ähli zerur tagallalaryň edilenligi üçin gahrman arkadağymyza hemde arkadagly gahrman serdarymyza hoşallyk sözlerini beýan etdiler.